والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قولوا آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اهد ثقيفا وأت بهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş edýärin yhlas bilen bir mertebe durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeýin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 207-lenji bagşy, 207-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Gazwaýy Taif barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlar bilen Wadi Hunaýnda Allah subhanahu we taalanyň fathu, nusratu, kamýaplyk bermekligi bilen takryban 30 müň kafirleri şikest berip we olar raýy firaryny ihtiýar edip gaçdylar. Bazysy makamy Awsasa gaçdylar we bazysy makamy Nahla gaçdylar we bazylary Malik ibni Awfy Nasrynyň Yzynda bir jemmi gafir, tädady kesir leşgerleriň özi gaçyp, Taifyň galasyna baryp gizlendiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kafirleriň takybyna mutaaddid jemaatlary iberdi we Taifa tarap Halid ibn Walid radiyallahu taala anhuny birnäçe leşgeri islam bilen Gal'aýy Taifa tarap iberdi. Sen awwarak baryp, neferlerini jaýba-jaý etginiň we men hem yzyňdan bararyn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özleri hem sahabeýi kiramlaryň jannisar we fedakarlary bilen mantykaýy Taifa ýetişip bardylar. Gördüler ki, Malik ibn Awf Nasry öz leşgerleri bilen Taifiň galasyna girip, derwazalary mähkemläp we galanyň fasyllaryna, galanyň kemingahlaryna tirandaz neferleri mukarrar edip, amadabaş bolup dur eken. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu baran ugra öz neferlerine ferman berdi ki, galanyň üstüne hüjüm ediň we baryp derwazalaryny açmaklyga köşüş ediň diýdi. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu neferleri Taif'in galasyna hüjüm etdiler. Amma tirandazlar zyýada mukarrar edilense, jala şekilli oklary, tirleri sahabalaryň üstüne goýberdiler. Sahaba-i kiramlaryň bir azraklary zahmy boldy we bir azraklary şehit boldular. We galanyň derwezesine ýetişip bilmediler. Bazy ýetişenleriniň özi gördüler ki, galanyň derwezesi köp, galyň, mazbut we mahkem, içerden puhtalanan, temmillenen. Bularyň özi wapys akyp-nişinlik etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem sahaba-i kiramlar bilen ýetip bardy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge weziýetini beýan etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Galanyň daşyna muhasyra ediň we daş töwereginde kemin alyň. Tamamy neferleriň hemmesi jemlenenden soň bir tahniki jeňgi bilen piş gideris diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen sahabeýi kiramlar Taifyň Mülketdeken galasynyň daşynda bularynyň özi kemin alyp muhasyra etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Tufeýl ibn Amr Dusi radiyallahu ta'ala anhuny birnäçe neferler bilen Taifyň haýsy bir mantykasyna iberipdi ki, şo ýerde Zul-Kaffeýn diýen bularyň bir agaçdan gurşalan buty bardy. Şony ýykyp, döwüp, otlamaklyga pygamberlerimiz perman beripdi. Hazreti Hal, Hazreti Tufeýl ibn Amr Dusi radıyallahu taala anhu baryp ol müjessemany ýykyp, ony otlap we şol mantykadan bir dana manjanik, ki munuň özi uruşda uzakdan ok atmaklyga istemal bolýardy, daş atmaklyga kesse-kesse daşlaryny Bir dana manjanik we bir dana dabbaba arabaý jeňgi diýe ki galaga nak urmaklyk üçin, galany deşmeklik üçin mujahidler we ýa asakirler şonuň aşagyna girip ok gelse hem täsir etmez ýanak bir esbabu alaty Ki bul wagtyň bizleriň ystilahymyzda harak diýilýär. Harak şekilli gurşalan we daş töwereklerine gatma-gat terimler myhlanan birnäçe neferler şonuň aşagyna girip, ony haýdap galanyň ýanyna alyp barýardylar we soň galany deşmeklige. Nakb etmeklige şuru edýärdiler, janyby mukabylyň oklary oňa täsir eden ýokdy. Bir dana şol arabadan Hazreti Tufeýl ibn Amr Dusi razyýallahu anhu tapyp alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul iki arabeýi jeňgi, bir asbaby jeňgini görüp gaty hoş boldular. Aýtdylar ki, wakan şul urşumyzda Şul iki esbaby harbyň zeruraty bardyr diýdi. Sahabaýy kiram Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden bularynyň özi haýyş etdiler ki, manjanyk nasip bolsa we manjanyga daş taşlap galanyň içine tarap atylsa we bul arabaý jeňgige birnäçe neferler muazzaf bolup tekge neferlerden munuň içine girip muny haýdap alyp barsalar galanyň tagtasynyň ýanyna we şo ýerden soň nak burulsa diýdi. Bilahyra sahabaý kiramlar dubara hujum etdiler. Manjanygy nasb edip, ketde-ketde daşlaryny taşlap, galanyň içine tarap atdy. We bul arabaý jeňgide birnäçe daýaw sahabaý kiramlar esbabu alatlaryny alyp, galanyň tagtasyny deşmeklik üçin bular hereket etdiler. Amma birnäçe sahabaýy kiramlar galanyň içindäki keminde ýatan galanyň fasyllarynda nyşan alyp duran kafirleriň oky gelip degip şehit boldular. We bil-ahyra bul arabaý jeňgidäki neferleriň özi galanyň tagtasynyň ýanyna ýetişdi. We ony deşmeklige şuru etdiler. Amma içerden kafyrlar wagtyky olaryň oklary karger bolmady. Arabaý jeňinde olaryň oklary deşen ýokdy. Bular soň demirleri gyzdyryp, ötgür we niş demirleri oda gyzdyryp, gyzyl ot ýanak, olaryny her gança gyzdyryp, şol arabaý jeňginiň barabaryndan taşlamana şuru etdiler. We bu demirleriň özi gyzyl oda her kança gyzanty we bularyň özi hem nişdar we nukdar demirlerdi. Bular bir arabaý jeňginiň üstüne gelip düşüberenden soň çerimleri gyrkylyp we munuň Her tarapyndan deşikler peýda bolup, bil-ahyra içindäki neperler imkany bardy ki, şol sallahy ahanylar bilen mutazarrar bolsalar. Bil-ahyra bularynyň özi wapas yza akyp nişinlik etdiler, arabaý jeňginiň içinde wapas yza süýşüp gaýtdylar. We mujahidinleriň safyna gelip goşuldy we aýtdylar ki, bizleriň bul arabaýy jeňgimiz hem karger bolmady diýdi. Bul Malik ibn Awfy Nasry owaldan bir ýyl gowrak iýjek azukalaryny, taamlaryny şol galanyň içine jemlänki, We galanyň derwezeleri köp mazbut we mustahkamdy, galanyň tagtalary nihaýat galyňdy, asanlyga aşmaklyga, deşmeklige, derwezäni açmaklyga imkany ýokdy. Şol jähetden bul galanyň içinde köp mutmaindy. Sahabaýy kiramlar her kysym köwüş edip berdiler, amma iş bermedi. Bilahyra Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu habar iberdi Malik ibn Awf Nasryga. Bul galanyň içinde gabalyp, muhasyra bolup, bul tarykada uruş etmeklik bul bir bigaýrat adamyň işi. Bul bir bijürat adamyň işi, eger sen ner bolsaň, gaýratly bolsaň, sen galaňdan çykyp tamamy leşgeriň bilen meýdana hazyr bolgunyň, bizleriň mukabylymyza ýa sen Fethu, nusratu kamýaplyk hasyl edersiň ýa bizlerge kamýaplyk hasyl bolar. Meýdany karyzara çykyp, ata-ýana mukabele etginiň, bul bigaýratlyk işi enjam bermeginiň diýdi. Amma Malik ibn Awf Nasrynyň özi habar iberdi ki, Meniň daşara çykyp uruşmaklyga hajatym ýok diýdi. Ta wagty ki meniň gyza wu azykam tükeninçä men kaladan daşary çykmaýaryn diýdi. Her wagty ki gyza wu azykalar halas bolsa, ondan soň ýekbara hemmelerimiz daşary çykarys, sizler-de mukabele ederis, ýa aňyry, ýa bary bolar diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu we sahabe-i kiramlar bu jogaby eşidenden soň bar-bar her tarapdan hüjüm edip gördüler. Amma kal'a köp mazbutdy we kalanyň içinden kafirleriň özi hem öz amadalygyny Alanty, şol jähetden bularyň hemle we hüjümleri barha-barha karamat bolmady. Rowaýatlarda gelýär ki, mutaaddad rowaýatlar bar, 20 gün, 18 gün, 15 gün, ahyryn tedady 40 güne çenli Sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bul kalaýy Taify muhasyr etdi. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge meşwere berdiler ki, kaladan daşarda bularyň baglary bardy, üzüm baglary, hurma baglary, miweli daragtlary. Küfrüň mukabylasyna uruşylan tyllasynda küfrüň hem jynanyki janyny halak edilýär, şonuň şekilde malyny, şonuň şekilde onuň hawlylaryny, mantykalaryny, onuň daragtlaryny halak etmeklige, kat etmeklige Islamyň özi ijaza beren. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabe-i kiramlarga aýtdylar ki, bularyň şul daşarsyndaky baglary, hurma daragtlary, üzümiň daragtlaryny bulary kat ediň diýdi. Ki eger bularynyň özi destbe-dest bolup gelip uruşman, içerde durup bizlerge bu tertipde nuksan ýetişdirip dursa, bizler hem bularyň ýanyna barman, Bularyň kalplaryna gamgynlyk we perişanlyk taşlamaklyk üçin bularyň baglaryny we daragtlaryny kat ediň diýdi. Bilahyra sahabeýi kiramlar mujahidini islam galanyň daşarsyndaky üzümiň daragtlary, hurmanyň daragtlary ki barsa bulary kat etmäne başlady. Soň içerde ol kafirleriň ýüreklerinde bir gamgynlyk u perişanlyk u gawga peýda boldy. Soň Malik ibn Awf Nasry özi ýalbaryp peýam iberdi ki, Allah Taalanyň ryzalygy üçin we Muhammediň bizleriň ortamyzdaky bar karabatdarlygy üçin, sileý rahm üçin bizleriň daragtlarymyzy kat etmesin diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny eşidenden soň Allany wasyta edip we sileý rahmy wasyta edip bizlerden Daragtlary kat etmeýşligi diledi, şol jähtden daragtlary kat etmekligi mowkuf ediň diýdi, Subhanallah diýip awaz beren. Sahabe-i kiramlardan 12 nefer şehit etdi şu galanyň daşynda. 40 günde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem galanyň daşyny muhasyr etdi. Şul Malik ibn Awf Nasri ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň üstüne 30 müň nefer bilen hüjüm edipdi. We dere-i Huneýnde takryban 4 nefer ýa 8 nefer sahabe-i kiramlar şehit etdi. We kançaha sahabalar mejruh boldular. Amma bazy hem gelip bulary Taifyň galasynda muhasyr eden pillasynda Allany wasyta edip we garabatdarlygy sileý rahmy wasyta edip dilan pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allanyň ryzalygy üçin we garabatdarlygy üçin bularyň daragtlaryny kat etmekligi mowkuf etdirdi. Subhanallah diýip awaz beren. Bizlerge bir ketdekan muhim sabak hasyl bolýar. Janyby mukabylymyz. Her kança bizlerge zarar ýetişdiren bolsa, bazy hem Allany ortada wasyta goýup, harabatdarlygy we homdarlygy ortada wasyta goýup, eger onuň özi bizlerden haýsy bir haýyş etse, haýyşy barabarda etmeklik Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mahbub sünneti eken, subhanallah diýen bu awazy bilen. Bir ahyra takryban 40 gün Bul galanyň daşy muhasyra boldy. Bazy hem kapyrlardan hiç bir teslim bolmaklyga namu nişan görünen ýokdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlara aýtdy ki, elan ediň, her kimi ki galadan daşary çykyp gelse, eger gulam bolsa azat we eger Azat adam bolsa, onuň mal-u sermaýasy ki, Dere-i Huneýnde makamy Awtasda maly ganymat bolan olara hem berilmeli, özüne we ähli awlatlaryna hem amn berilmeli diýip elan ediň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu elany bilen 23 nefer gulamlardan we azat adamlardan gije-u-gündizlerde galadan taşlap gaçyp pygamberlerimize gelip teslim boldular. Subhanallah diýip Allahu bilen. Onsoň pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün akşam düýş gördü. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bir pyýada süýt goýlan we bir towugyň özi şol pyýaladaky süýde öz tündegini urup, pyýalany dökýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýary gary, dosty wepadary Hazreti Abu Bekr Siddik bawazy belend aýdyň radiyallahu taala anhu. Bulary ýanyna çagyryp, bul düýşlerini beýan etdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu aýtdylary ki, meniň tabiryma şaýat ki şul galanyň fethi bizlerge şu wagtda nesip bolmasa, men şul tabyry etdim diýdi. Kesiň şu gören düýşüňizden. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Nawfel ibn Muawiýe Daýlemi radiyallahu anhuny ýanyna çagyrdy. Ol hem bir ziraý sahibi meşwere, danyşment sahaba-i kiramlardandy. We aýtdylar ki, Seniň raýyň bul barada näme diýdi. Soň bular aýtdy ki, ýa Resulallah, Tilkiniň özi gaçyp öz deşigine, öz ketegine, öz inine giren diýdi. Indi eger bizler munuň keteginiň agzynda dowamy dursak, bir gün bolmasa bir gün bul tilkini giriftar ederis diýdi. We eger bizler muny goýbaryp gitsek hem şu bizlerge haýsy bir nuksan ýok diýdi. Hazreti Nawfel ibn Muawiýa şul meşwerany berdiler. Osoň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem elan etdirdi ki, indi muhasyrany hatm edip wapas gideli diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme bazy nowjawan sahaba-i kiramlaryň özi gelip meşwere beripdir, aýtdyr ki, ýa Resulallah, 40 günläp hem bu Taifin daşyny muhasyra etsek, bazy hem bizler bul galany feth etmän gitsek närakam bolar diýdi. Ýene bir gün bizlere ijaza beriň diýdi. Eger bizler Allah Taala fath we nusrat nesip edip, feth edip bilsek bilenimiz, bolmasa siziň fermanyňyza amal ederis diýdi. Subhanallah diýip awaz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene bir gün ijaza berdiler. Sahaba-i kiramlaryň daýaw-daýaw şüjaatmand, bahadar, pahlawan, edermen, tahnikileri Ertirden agşama şäher gança köşi bilen zor urdular. Galanyň ýanyna barýardylar. Amma ony deşinçä, nakbedinçä içerden kafyrlar her rakam aslahalary istimal edip, bularyň bir azraklaryny şehit etýärdi, bir azraklaryny zahmy etýärdi. Bil ahyra bul besse bir günde hem ýene hem galanyň içerisine ötüp bilmediler we wapas akyp neşinlik etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, indi näme ederis diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylary ki, Ygtyýar siziň eliňizde, nämeýki ferman berseňiz biz şoňa amada diýdi. Subhanallah diýip awaz beren. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Wapas gaýtmaklyga, galanyň muhasyrasyny goýbarmaklyga ferman bermek üçin ki Hazreti Omar razyýallahu anhu geldi we aýtdy ki, Ýa Resulallah, galany feth etmän gitmäli, siz bularyň hakyna beddua ediň diýdi. Bularyň hakyna beddua ediň, Allah Taala öz gudraty kamilesi bilen şikest berip, bizlerge bir raý hal nesip etsin diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Allah Taala meni men etdi, gaýtardy. Ähli Taifga şu wagtda şu billetinde beddua etmeklikden diýdi. Bizler muhasyrany goýbaryp, wapas gideli, bizleriň şu muhasyrany goýbarmaklygymyz bizlerge kamyýaplyk diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Olaryň özleri yzymyzdan baryp teslim bolarlar we özleri hutba-hut şikest-u nakamlyga muwajih bolarlar diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jar gygyrdy ki, hemmeleriňiz esbaplaryňyzy amada ediň, goşlaryňyzy jemläň, muhasyrany goýbermeli, wapas Mekge-i Mükerrema tarap we Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewwera tarap gitmeli diýdi. Gaýtjak billasynda Pygamberlerimiz elini göterip dua etdiler, mutewejjih boluň, Allahumma hdi sakifa. Eý Allah, şul kowmy sakyfny ki, şul Taifde bulary 40 günläp muhasyr etdik. Bizleriň 12 neferimizi şehit etdi. Bizleriň kesir pyýada sahabalarymyzy zahmi etdi. Hudaýa şonda hem şular seniň bendäň, şulara hidaýat berginiň diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Allahumma hdi Allahumma hdi saqifan wa'ti bihim muslimin. Hudaýa şulary musulman edip meniň ýanyma islama alyp gelginiň diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bul duany etdiler. Pygamberlerimiziň bul duasy şerefi kabulyýet tapdy. Birnäçe wagt ötmänkä bir kesir tädady bularyň Pygamberlerimiz makamy Nahladan gaýtmanka Jiarana diýen mantykadan maly ganymatlar jemlenip duran mantykadan şolar taksim edip gaýtmanka bir azraklar musulman bolup geldiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Galanlar başumuli şul Malik ibn Awf Nasry, bularyň özi hut-ba-hut musulman bolup Medinege pygamberlerimiziň kadamlaryna gerdenini ham edip bardylar, Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muhasyrany goýbermaklyga ferman berdi. We aýtdylar ki, hemmäňiz şol Jiarana diýen mantyka maly ganymatlar jem bolan ýere baryň, şo ýerde maly ganymatlary mujahidlerge Gazylarga takdym edip berjek, ondan soň Mekge-i Mükerremä tarap hereket etmeli diýdi. Subhanallah diýip awaz edildi. Bilahyra Zulkada aýyň bäşinji gününde Zulkada aýy gelmezden owwal Şawwalyň ahyrynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muhasyrany halas etdi we Zulkada aý uruş haram aýlandyran aýlardan we muharrem aýlardan bir aý bolýar we munuň owwalynda Taifden hereket etdiler we bäşinji günde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem makamy Juhranaga baryp, Şo ýerde maly ganymatlar jem bolup dursa, bul maly ganymatlary gazylarga, sahabaýy kiramlarga taksim etdi. Tablan eşitdiňiz ki, maly ganymatlaryň içinde 6000 bendi bardy. 6000 bendi we 24000 düýe bardy. We 40000 goýun-u geçi maýda mal bardy. We 4000 ukyýa teňňe bardy. Ana şul onda maly ganymatlar te. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki, maly ganymatyň özi taksim bolmaly. Amma garaň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlakyna. Pygamberlerimiz on günläp şo ýerde muntazir boldular. Aýtdylar ki, eger şol Taifyň ähilleri musulman bolup, bularynyň özi mazurat diläp gelse, bularga şol mallaryny we kaýdylaryny wapas edeli diýip, on güneçe muntazir boldular. Subhanallah diýip awaz eden. Amma on güne gelmedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem on günden soň esirleri, gulam-u kenizleri we hamçynan maly ganymatlary takdim etmeklige şuru etdiler. Awwal bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem täze musulman bolanlardan şuru etdiler. Awwal bilen Abu Sufyan Ki munuň özi hem täze musulman bolandy, muňa gygyrdy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taala tarapdan pygamberlerge ijaza berlenti ki, muallafeý kulublarga, ýagny ol adamlar ki täze musulman bolan, kowmy Kuraýşdan we başga Hijazyň girdu-nawahilaryndan täze musulman bolanlar bar, olaryň ýüreklerine ta'lifi kalb üçin, Yslamga ulfet-u muhabbeti zyýada bolmaklygy üçin mal-ganymatdan şolarga zyýadarak-zyýadarak bermeklige Allah subhanahu wa taala tarapdan pygamberlerimize ferman boldy. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abu Sufýanga gygyryp, awwal bilen şuňa 100 düýe berdiler. Soň munuň özi 100 düýäni alandan soň aýtdy ki, Ýa Muhammed, meniň oglum Muawiýaga hem 100 düýe ber diýdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Muawiýaga hem 100 düýe berdi. Soň munuň özi aýtdy ki, meniň oglum Ýezidge hem 100 düýe ber diýdi. Oňa hem 100 düýe berdi. We ýene bir nefere hem 100 düýe berdi inaagalaryndan 400 düýäni Abu Sufýan we onuň inaagalaryna berdi. Subhanallah diýip awazy beren. Çünki bu täze musulman bolan se muallafeý kalb üçin. Hakim ibn Hizam bu hem Mekgäniň serdarlarynyň haýsy birisi täze musulman bolan muňa gygyrdy, 100 düýe muňa beriň diýdi. Soň munuň özi 100 düýäni alandan soň ýa Muhammed bu kem bolýar diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, ýene 100 düýe beriň diýdi. Subhanallah diýip awazy beren. 100 düýe muňa berdiler. Soň yzyndan Safwan ibn Umaýýa Muňa gygyryp, 100 düýe berdi. Soň bir aýtdy ki, kem bolýar bul ýa Resulallah. Soň ýene 100 düýe berdi. Ýene kem bolýar diýse, ýene 100 düýe berdi. 300 düýäni Safwan ibn Umaýýa berdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra şul täze musulman bolanlaryň her haýsyna 100 düýe, 50 düýe, 40 düýe, 30 düýe, 20 düýeden takdim etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz öňki müjahitlerine Medine-i Münewwere'den gelen öz ýanynda bile gelen müjahitler bardy, 10 müň müjahit. Bularga Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Pyýadalaryna tört-tört düýeden we sowary gelenlerine, atly gelenlere, aty hem bir sahym çykarýardy. Atly gelenlere sekiz-sekiz düýeden we eger düýe bolmasa her düýä derek on goýundan 40 goýun pyýadalarga, 80 goýun sowarylarga takdim etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma şu muallafeý kulublara takdim edýän tyllasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu taklymyny görüp, täze musulman boluplar heýran galdy. Bular öz haklaryny alyp, o ýere baran tyllasynda aýdyp ýördiler ki, kasam Allaha Muhammed şu rakam sahy eken. Muhammed şu rakam taksym etdi ki, hiç munuň özi fakyrdan, nadarlykdan, ýoksullykdan gorkan ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne täze musulman bolanlar küfür etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüni başga etdiler, maňa ber-de maňa ber ýa Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberlerimiz jaýyndan turup, yza tarap gaçdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kärleriniň asly şu ýerde. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kefindäki çadyrlaryny tartyp alyp galdylar ki, maňa ber-de maňa ber asly şu ýerdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň yzrak baryp, bir ýokarrak ýere çykyp aýtdy ki, Kasam ol zatga ki, meniň janym onuň kabzasynda, şul maly ganymatda öz Çadyrlaryndan bir ýüp alyp görkezdiler ki, mana şunça meniň hakym ýok humusdan daşary diýdi. Hemmesini sizlere takdim edip berjek we humusy hem sizlere wapas red etjek diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamberimiz aýtdy ki, eger Şol mantykaýy Taýfyň, Dereýi Huneýniň ortasy dos-doly mal bolsady, tylla-u nukra bolsady, dirhem-u dinar bolsady, Düýe-u, pada-u, goýunlar bolsady, hemmesini sizlerge takdym edip bererdim. Bir däne tüý alyp gitmeýerin diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nowmuslimlere takdym edip bolandan soň, Ol sahabaýy kiramlaryň nowjawanlary ki ensar sahabalardan te Medineden gelen te bularyň bazylarynyň ýüreklerine bir azajyk bularyň bir gamginlik we perisanlyk geldi. Bazylary aýtdy ki, Hala din bu täze musulman bolanlaryň bularyň enagalarynyň ganlary bizleriň gylyjymyzyň ujundan häli kesen ýok. Lekin bulara bizlerden köp maly ganymatdan berilip otyr diýdi. We şu rakam bazy gürrüňleri aýtdylar. Bul gürrüňleri Pygamber sallallahu aleýhi we selleme ýetişdirdiler, Ýa Resulallah, ensarlaryň nowjawan sahabalary şul gürrüňleri aýtýar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem fawran maly ganymaty taksim etmekligi bend edip, Ensar sahabalaryň hemmesini daşyna üýşürdiler. Ensar sahabalary daşyna üýşürip, bir ensar sahabalarga bazy wakyýatlary aýtdy ki, olary eşidip, ensar sahabalar diýdi, Ýa Resulallah, bizleriň içimizde bir ziraý, bir danyşment, bir moýsefit, akylly adam bir gulbunyň aýdany ýok, bir täze gödeklerimiz aýdan diýdi. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wakyýatlary aýdandan soň, hakykaty izhar edenden soň, bularyň ol hakykata düşünden soň hemmesi aglap pygamberlerimizden bahşiş ýazdylar. Pygamberlerimiziň ensar sahabalary jemläp, bularyň ortasynda eden takryryny inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Bol sawanih we zindeginamaýy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramdan kema hakkuhu sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entes tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya Rabb.